Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 8 sentýabr hepdeniň ýekşenme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasyň platformasynyň kanallarına. Şuňky temamyzyň ady Demokratik Opozisiýa protestlere başlaýar. Hormatly watandaşlar, biziň öňüm aýdyp gelýärdik, aýdyşymyz ýaly. Ine biz protestler başlaýar. Sentýabrdan başlap biz Demokratik Opozisiýa protestler çağırýar we Türkmenistanyň öz görüşleri hökman çalt ýagdaýda etmeli diýip biz protestler başlap şul gylyň astyna duran, sallanıp duran rejimi, ýagny Gurbanuly bilen Serdar Berdimuhamedowyň diktator rejimini çalışmak boýunça gaty çalt ýagdaýda hereketler edip täze demokratik sistemany hem adamlar mümkinçilik sistemany goýmak üçin ine biz öz hereketlerimize başlaýar. Hormatly watandaşlar, ýakyn geljek biziň elimizde. Biz onu getirip bilýäs ýa-da onu daşyşdyryp bilýäs. Diňe biziň elimizde. Şonuň üçin men siziň hemmäňizi çağırýan, şu ýaly protestler gulnulugyna hemme adam aktiv bolmaly. Men dogun gaznaşyma, men ýanky maşgalam aňarda, men entek çykjaka, men entek öýçeka, siz haçan çykjak? Siz haçan hereket etjek? Siz haçan döwletiňiz eliňize aljak? Ine şu zatlary her kim oturup pikir etmeli. Hiç kime zorluk yok, hiç kime ýanky öz watanymyzy elimize alyp biz halk bolup, ilat bolmaly, halk bolup, güýçli ýanky beýle halklar ýaly bolup, şonuň hataryna goşulmaly. Ine 2024 ýylyň 20 sentýabrynda sagat 2-den 11-de Washingtonda Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňünde Türkmenistandaky bikanun ýagdaýda ýatan siyasi tutsalardaky watandaşlarymyzy gorlap, siziň hemmäňiz manifestasiýa çağırýar. O ýerde diňe siyasi tutsalarda ýatan adamlar üçin näle we beýleki bikanun ine şul zulüm sebäpli bir nas üçin ýa ýene bir kiçirek zat üçin bikanun ýagdaýda ýyllarça türmede oturan adamlar boşaltmaly, gatşat ýagdaýda uly amnistiýa edip şol adamlar boşaltmaly diýip ine şoň manifestasiýasy bolýar. Siziň hemmäňizi şoňa çağırýar. Eger mümkinçiligiň bolsa hökman goşulyň. Hormatly watandaşlar, ýene bir protest şu wagtda bolup geçer. Ine manifestasiýa diýsen bolýar. Sagat 11-de 2024 ýylyň 20 sentýabrda bir Türkmen ilçihanasynyň önünde protestimizi gutardygymyz, soň 12-de sagat 12-de şo güni biz ýene de Türk ilçihanasynyň öňüne baryp, şo ýerde öz manifestasiýamyzy, protestimizi sebäbi ol ýerde bir ikinji problemany ýanky bütün dünýä ýetirer, ol näme? Türkiýede bikanun saklanyp, bikanun deportasiýa edilýän watandaşlarymyzyň gorlugy. Türkiýe bikanun ýagdaýda hereketler edip adamlary hiç öz ýanky pozisiýasyny, öz ýagdaýyny goramany, öz haklaryny goramany ýagdaý bermän, adwokat mümkinçilikler bermän deportasiýa edip Türkmenistana urulýar. Ine şo hakda biz Türk hökümetinden kanunlar berja etmeli we Türkmen grajdanlaryna mümkinçilik öwretmeli. Türkmen grajdanlary hiç kili günäsi ýok, pasportlary geçenem bolsa ýa-da geçenem bolsa ol konsullugyň jogapkärçiligi, ol Türkmenistanyň Istanbulda konsullugy we Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň problematy ine şolar bilen siz çözüşmeli diýip ýanky biz olara öz petisiýamyzy goýar. Ýani hat üstüne biziň şolara goýan talaplarymyzy, ýagny kanun esasyna her bir adamyň ýanky işler edilmeli. Kanun esasyna her bir adamyň tutulan deportasiýa goýulan adamyň işi adwokat tutmana mümkinçilik berip, kanun esasyna şoňa özüni goraman mümkinçilik bermeli diýip biz şo zatlary, şo problemalary gowy ýanky çözgütlerini berip, gowy düşündirip bütün dünýäye ýaglantyrar we Türk hökümetine ofitsialna şol haty Türk ilçihanasyna berer, Washington'a. Ine şo ýerde türklerim görsün, Türkiýede we başga dünýäde türklerim görsün, Türk hökümeti Türkmeniň
sada grazdanyna garşy edýän hereketlerini. Ine şunu ýaly iki sany protest geçirilýär 25 sentýabrda sagat 11-de Türkmenistanyň ilçihanasynyň önünde 2024 ýylyň 25 sentýabrynda sagat 12-de Türk ilçihanasynyň ýanynda. Menem şo ýere barýan, ine kim goşuljak bolsa hemmeňizi çagyrýar. Soň 27 sentýabrda siziň bilşiňiz ýaly OON-na, ýagny Bütün Dünya Milletler Guramasyna pardon, häzir men Assalamu aleykum Serdar, hoş geldiňiz. Men ýa gaýdyşym ýaly 27 sentýabrda Bütün Dünya Milletler Guramasynyň öňünde, ýagny New Yorkda biz ýene manifestasiýalar sebäbi şo ýerde ýürütülýän dünýäň howpsuzlygy boýunça plenum geçýär. Ýani şo ýerde hemme prezidentler ýygnanýar, bütün dünýäň şo ýerde hemme miýdiň başlykları ýygnanýar, bütün dünýäň hemme dünýä görmeli Türkmenistanyň zulmy gurmany bilen Serdar Berdimuhammedow öz halkyny ezýänini biz şo ýerde çykyş edip düşündirýäris. Ýagny siyasi solarda ýatan adamlar, biýüne Türkmenistan türmelerinde ýatan adamlary gollap, şolary bir-birden işlerini seredip amnistiýa çykarmaly, biýüne ýatyrlar. Biýüne maşgalary kösenýär, biýüne çağlary kösenýär, biýüne ýanky adamlar ýatyp şöyle ölküp oturýar türmelerde. Biz şo zatlary ýanglandyrar. Şoň üçin jurnalistler, mass medialary hemmetimiz çağırır we şo ýerde biz uly manifestasiýa geçirir. Men Türkmenistanyny hemme watandaşlarymyza ýüzlenýän, egerde Amerikada ýaşaýan bolsaňyz, egerde Amerikada mümkinçilik bar bolsa, siz mümkinçiligiňiz bar bolsa, onda 25 sentýabrda kyn görmän sagat 11-de Türkmen konsulstanyň öňüne baryp, şo ýerde biziň bilen şol manifestasiýany edip, Türkmenistanyň türmelerde ýatan adamlar gollap, öz ýanky pozisiýaňyzy bildirseňiz, biz Türkmenistanyň geljegi üçin size, bize we şo ýerde ýatan adamlar üçin uly kömek bolardy. Men beýleki syýasy gurumlaryň ýolbaşçylaryna, aktivistlerine, blogerlara, bize garşydaş adamlara ýüzlenýän. Biz birleşip bilmeseňiz, göreşde birleşmeli, biz size bir näçe aýtdyk. O diýmek näme? Şuraya protest geçirilende, biziň ýanymyzda durun. Biziň ýanymyzda durulmasaňyz, öňümizde durun. Öňümizde durulmasaňyz, ýygymyzda durun. Ýygymyzda durulmasaňyz, gapdalymyzda durun. Gapdalymyzda durulmasaňyz, 50 metr aňyrda durun-da ýöne protestler gollaň. Şul protestiň şu günü organizatory DWT Halk Hereketi we islenik adam bolup biler. İslenik adam goşullygy organizatoryň hatalyna girip biler. Şoň üçin biz protesti privatizasiýa edemizok, hususlaşdyramyzok. Şul protestiň inisiatory, organizator hökmüne biz başlar, kim goşuljak bolsa, islenik adam goşular. Ine soňky wagtlar Türkiýeden bir näçe aktivistler gitdiler. Maksat ýa Farhat Meýmankuliýew, Ferhat Genjiýew, Rowşan Klyçew, Muhammed ýa-ni Kemine diýilýän oglun Merdan Muhammedow alkydyldy. Biz çykyp şolara gollamasak, şol türmelerde şolar urulýar, türmelerde şolar öldürilýär, türmelerde şolar gynalýar. Şoň üçin haçan türmede ýatan adam egerde bir kiçik ädim bilen şoňa kömek edip bolýan bolsa, onda emosiýalaryny men başga topordan, men o topordan o zatlar aýryp öňe şo ýerde şol adamy urulmaz-ýar, öldürilmez-ýar saklap bilýär. Siz ýadyňyzda bolsa, Peýgamberdi Allah berdi boýunça biz her wagt çykyş edip aýdýardyk we Türkmenistanyň howpsuzlyk gullugy we polislary we hökümeti gorkýar şonu ellemegi sebäbi biz hemme ýerde çykyş edip her wagt adyny aýdyp şonu ýanky çykynça şoň adyny mass mediadan aýramdokdyk. Haýyş edýärdik bir topar konsullary, posollary şol bar habar tutgaýdyň jan sagmy ýokmy? Näçe biz başgalary edilemzok? Näçe biz şonu Merdan Muhammedow etdilemzok? Näçe şonu ýa Farhat Meýmankuliýew edemzok? Sebäbi her kim bir emosiýasy bar, her kim bir ýanky individual işlejek bolýar, ondan zat bolmaz. Şoň üçin ine DWT Halk Hereketi siz çagyrýar, gelin, goşulun,
Bile görüşeli şo ýerde 15 minutlyk goşulyp bilseňiz, 20 minutlyk goşulyp bilseňiz, goşulyň, protestiňizi geçiriň, bütün dünýä görsün şonu, soň gidin öz ýoluňyz bilen. Sebäbi häzirki türmelerde ýatan adamlar bizim kömegimize mähtaç. Biz näme bilýär? Biz kanuny zadyna protest edilýär. Biz kanuny zadyna manifestasiýa edip bütün dünýä ýaradyp jurnalistler, halk gurulmalary, ýa-ni jemgyýetlere ýaýradyp biz aýdy bilýär we şu zatlary biz ýetirip bilýär. Onsoň Türkmenistana basyşlar bolýardy. Şol adamlar görkezin diýip şolara basyş edýärler. Ine hormatly watandaşlar, men size öňüm aýdýan ediljek zadymyz köp. Bize bagly. Egerde biz şonu etmesek, onu kim etsin? Aýdyn. Serdar, hoş geldiňiz. Salam aleykum. Aleykümselam, hoş gördük. İyi adamla Murada. Devam ediyorum ben. Azrak dinleyin sizi son götürürüm. O. Ine hormatly watandaşlar, men özümen barýan, şu hepde men Amerikada kim men bilen duşjak bolsa, ýa kim protestde goşuljak bolsa, ýa kim bize sorak berjek bolsa, kim bizi ýank görjek bolsa, ine biz baş ördi. Kim biziň bilen bilelikde bir hatarda durup ýanky protest etjek bolsa, biz iki elimiz bilen şonu ýanky gujaklap, gollap bile çykyşlar eder. Hormatly watandaşlar, men haýyş eden Amerikada 70 000 oğlu türkmen ýaşaýar. Näme 100 adam eger şo 70 000dan tapylyp bilmese, onu biz azatlygymy hiç hatam kazanmaz. Inanyň. Eger 70 000 adama azatlyk gerekkä bolsa, watan gerekkä bolsa, onu diýmek 4,5 milyon halka da ulu ýazyr däl eken. Şonuň üçin men doğunum o ýerde, men ejem o ýerde, men kakam o ýerde, men bar bilemok, men Türkmenistana barmaly, men eýtmeli, beýtmeli, o zatlary aýyr. Motosikletini kaska geýip, elinde bayrak takma, seni hiç kim kesitden bilmeýär. Gel motosikletini kaskada, adyma aýtmaň, ine men ba diýip dursaň, eýýäm hasap. Eýýäm şol hasap. Şoň üçin ol atmaskalary aýyryň, haýyş edýän. Bir edýäsmi, edeli, alýasmy şol gurban bilen Serdar almaly. Bolly, goýmaly ol beýle zatlary biz ýylla protest edip ýörjek gel. Biz şu zatlary näme berýär? Türkmenistanyň içiniň halkyny açyk gorap biler ýaly. Türkmenistanyň içine halka motivasiýa berer ýaly. Ine biz daşyna çykýar. Ine men Fransadan 10 000 kilometr geçip ýürüýte barýan şöýre. Ýürüýte şu zatlary gorlap geçirmek üçin, ýani gatnaşmak üçin, şöýde geçirýän başga adamlar gatnaşmak üçin barýan. Bir ýerde protest eşitsem, barp bilsem barýan. Hiç hal etmän. Kim geçirse şo geçirsin. Tapawy ýok, barýan. Kowsalarym ýanyna gatdaly durjak. Kowsalarym hakly. Ýanyna gatdaly durjak. Sen men emosiýam ýok. Şonuň üçin siziň hemmeňiz çagyrýan. Gelin, görüşýäsmi? Görüşmeýäsmi? Onu bize de aýdyn, bizem duraly, wagt ýitirmäli, bizem başga bir zat edeli. Öz dogun arnaşyny çykaryp daşyny arkyn hederet gedeli. Bizim dogun arnaşymyz Türkmenistanyň. Siz bilýäňiz, her bir maşgalan diýmedim diýende 5 000 garnaşy bar. Diýmedim diýende. Ulu maşgalan garnaşy 10 000dan geçip bilýär. 2 yurun, 3 yurun, 4 yurun. Bir topor ýanky ondan ýyllar ýaly ýanky ýaýrak gidip otyr garnaşlar. Näme bir 5 adamyzy gorap, ýakyn adamlary gorap, birigi ýene taşlarymyz zulma. Ýok, görüşmeli. Şoň üçin hemmeňize haýyş. Elinden bir zat gelýän bolsa, bir ädimjik edin şonu. Hiç adet bilmeýän bolsaň, ine $6 tölemeli aýna wznos, agza tölegi. Tölep şo pullar inanyň, şo pulun üstüne ýene de 100 etse pul goşup biz görüşýär. Bize pulumuz gerekkä. Bize görüşe pul gerek. Sebäbi biz siziň üçin görüşýär. Biz özümüz üçin görüşämdik. Bize bizim hemme adamymyz gülýär. Şonuň üçin watandaşlar, biz daşyna, Türkmenistanyň daşyna adamlar, biz Türkmenistanyň içindäki adamlar gollamaly. Biz gollamasak, kaçyp ýöresek, diňe puly ýörüp dursak, biz rejimi finansiýer edýär. Bir rejime ýene de ýyllar boýy ýanky ýaşar ýaly mümkinçilikler edýär. Şu zatlar goýmaly. Görüşmeli. Bir ykçam ýapyşsak, 2 aý galman aýrýar şuly. Daşyndan başlaýar, hemmemiz içinde girip gidýär şu ýanky tolkunlar. İçinde girip gitdi, içinde tekence başladyk biz barýar, dökülýär Türkmenistana.
Hiç adam etme. Öldürse onu göreli. Oraya gaýraty bolsa. Şonuň üçin ine haýyş şu protest ýa-ni maglumaty ýaýradyň. Amerikadaky adamlar ýüzlenýän kim şu ýere bar bilse gelsin. Ýewropada da protestler bolar. OBS-ň gidip duran wagty ýa-ni oktýabrda biz Ýewropada Alayda da Warşawada protest eder. Kim barıp bilýän bolsa Warşawada protestde gelin. Ýaş olanlar, şöyle studentler var. Men sizin haýyş edýän Warşawada, ine bir şöýre barıp inlik protestler eder. Gelin şöyle motosikletin kaska arenda alın bir $5 beriňde geyip dur şöyle watanyň bollar. Doňlarına şuň bollar. Azajyk ýa-ni senden bir watana bir tolk bolsun. Beýtmäňini gaçyp ýörep, bir-birine gizlenip ýörep, türkmeni görse gorkup, söýgüp, ýakynlaşman goýun şo zatlary. Biz halk ýa-ni halk biziň derejemiz ýitip botyr, ýylata dönüp barýar. Ol bir turistler. Biz ýa Türkmenistanda turistler dönýär. Watanymyz ol. Kim ol Gurban bilen serdar? Hiç kim. Näme etdiler Türkmenistana? Hiç zat. Şonuň üçin men siziň hemmeňize haýyş edýän, kyn görmäň, ine biz görüşimize başlaýar. Bizim görüşimiz ine başlar Amerikadan, Ýewropaga, Ýewropadan Türkmenistana barmady. Şoň üçin haýyş edýäňizde hiç kim daşyna durmaly, bir-birine material getirmeli. Türkmenistanyň aklary aýtmaly, ine eýen protestler başlady, taýýar. Men ýene bir gepse ýatlatjak bolýar. Watandaşlar, biz 70 ýyllap Sowet Soýuzyň ýa-ni Rossiýanyň koloniýasy bolup galdyk. 70 ýyldan soň ine Sowet Soýuzy ýykyldy. Niýazow derrew Türkmenistany alyp öz koloniýasyna geçirdi. Öz döwletine geçirdi. Şekillerini goýup, ýa-ni muzeýler açyp, öz ata-babalarynyň ejdatynyň kagasyny, doganlarynyň atlaryny, kolhozlara, köçelere, şäherlere goýup başlap killesi etdi. Soňky 33 ýylda İhsan Kezzap, Niýazow bilen Gurbanly Berdimuhammedow bizim ata-babalarymyzdan galan döwletimizi öz hususy döwletine öwürip, adalatly, bitarap döwlet guruş sistematyny dogry ýokotdylar. Türkmenistanda döwlet guruş sistemasy ýok. Türkmenistanda her bir ýa-ni hökümet şahatyna, ýagny ulgumyna hiç ýerde adalatly diňarlyk sistemasy ýok. Ýa-da ýerine ýetiş hökümetinde diňarlyk gurulan sistema ýok. Diňe bir adama bagly sistema bar. Ýa-da qadiýet sistematynda da şoraýaly. Diňe bir adama bagly sistema. Bizde döwlet şeýle gurulmaly. Her ýa-ni diňarlyk bolmaly. Ýagny parlament etkinlik wagty pretensiýa bildirip birer prezidente. Ýerine ýetiş hökümeti. Ýagny qadiýet etkinlik wagty pretensiýa bildirip birer ýerine ýetiş hökümeti ýa-da parlamentde. Olar 3 tane güýç deň bolmaly. Bizde näme? Şol 3 tane güýji Serdar Berdimuhammedow eline aldy. Ýoldaşlaryny öz goýýar. Oň üstünde de kagazy oň hakyny alyp, ýa-ni dwaynoy blokaj etdiler. Bolmady o döwlet däl o. Gelin döwlet guralyň. Gelin şol bizim türkmen hakyky döwletimizi guralyň. Amerikada ine serdim bir topar gurulan diňarlyk sistema bar. Trump gelsin diktator, Biden gelsin, Obama gelsin, Amerika diktatory ýatyp bilmeýär. Mümkin näme? Sebäbi ol diňarlyk hem mediada, metbuatda, neşriýatda, jemgyýet gurumynyň içinde, partiýalaryň içinde, hökümetde, parlamentde hemme ýa-ni aýdylan ulgumlaryň her ýokarky aşaky derejelerine diňarlyk sistemasy bar. Eger de Trump bir kanun ýa gol çekaýsa bir zada bir kanun kijijik rayon prokurory karar çykaryp onu ýatyrýar. Ine şoňa diňarlyk sistema diýilýär. Bizde bolsa bir kanunçylyga aňarda dursun. Serdar Berdimuhammedow diýär. Men aýdanmydym, konstitusiýa seretmän, konstitusiýany sorajak men sizden. Diňe men aýdanmydym, kanun bozulýar seretmän. Bize şuraya ýoluşy gerekmi? Ýok. Biz onu saýladykmy? Ýok. Näme gerek? Şonuň üçin bizim döwletimizde
Gılık kıyafetleri östürüp güzel gülýal Türkmenistan atylmady şul adamlar katastrofa getirdiler. Hemme türkmenler üýüşip, birleşip şu kezzap Gurbanuly zulümden diýinmeli we hakyky garaşly Türkmenistan döwletimizi biz gurmaly. Biz hakyky garaşly döwlet bolmaly. Biz hiç kime garaşly bolmaly. Ne de Putina, Erdogana, Hytaýa ýene bir plana ya Gurbanuly ya Serdar arkadagly Alawaly Serdara ya ýene bir ýerine biz garaşly bolmaly. Düýeşini açyp Türkmenistan'a we daş örtde gelmeli. Türkmen ýetişhanaty, konsullar şoňa diňe kömek etmeli. Hiç gelip pretenziýa bermän diňe ýerinden algap kömek etmeli. Haklaryny gorap. Ine şul ýaly döwlet Ýewropada, Amerikada ýerleşýär. Näme biz şonu bilen ýok. Näme kim? Hiç sadymyz kimde? Ikaýamyz bar, ikelimiz bar, aňymyz bar. Käbir soruldy, biz Ýewropana köçdik. Näme kim zadymyz bar? Şonuň üçin biz hakyky garaşly döwlet bolmaly. Şonuň üçin ýyllaşlar şu ýaly taryhy mümkinçilik emele geldi. Biz öz şansymyzy ýitirmelýär. Biz çýürük tohmuynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhamedowdan diýilmeli. Ine efira Serdarym gibilenok internet bestir. Şonuň üçin watandaşlar 25-nji sentýabrda başlaýar hereketler 27-nji sentýabrda dowam edýär. Onsoň şo dowamlyk durmaz. Ýöne gider durar. Salam Serdar, ýene bir gerek. Internetin petýän sen. Hava bahsına şahane bitip geldi da. Mesela mecbur çıktım teknik çinalar. Serdar, ýene protestlara başlaýar. Amerikada oturulsan bir Warşawa siz taýýarlyk görmeli protesta. Esas organizator siz we beýlek toparlyp kim ba bolsa. Şoň üçin on günni belläp halka ýetirer. Şo ýerde nimede men ýalňyşmasam Polşada 20.000 san türkmen bar. Minimum 50 adam gelmeli. Egerde 20.000 adamdan 50 adam gelmese onda şulara hiç sat gerekler. Şular ýagny hiç sada islenok diňe öz günü bilen. Onda diýmek, eger öz günü bilen bolsa, onda şo günden ýitirýärler. Sebebi bir adam öz hakyny gora bilmez, egerde beýlekle goramasa. Hemme adam haklaryny gorasa, onda şol adamym hakyny gora biler. Men ýalňyza bir jurnalist bilen görüşdüm. Olýa, olýa. Egerde Türk Gırgızstanyň içinde daşynda bir hadise bolup geçdi. Ona metbuat yazmasa, bizim adamlarımız komentar yazıp o şu metbuatı yıkýarlar. Siz rejimi işleýän, siz ýazandyk hakykat aýdandyk diýip yıkýarlar. Bizde bir topur hadiseler bolup geçýär. Bizim habarymyz ýok. Şol ýaly ýanky halk aktiv. Özem bizim goňşy döwletimiz. Näme biz şol ýaly? Näme biz komentar yazmayan ya da öz pretenziýamyzy kanunly bolsa aýtmany gorkýar. Näme o gorkmalar? Sen öz haklaryny aýtmany gorkýan bolsaň, başlan onu Türk bütün dünýä jarnamasy ýaly başga alaç bolmasa, biz onu Ýewropa döwletleri, Amerika döwletlerinden ýara sorap öz azatlygymy goramaly. Te başgaça gorap ýol ýok bolsa. Şonuň üçin häzir protestlara başlaýar, edik görýär. Bolmaýamy. Biz bütün dünýä gurumalaryna ýüzlenmeli. Siz ýa-da goşunlary getirip şo ýerde bize kanunçylygy goramany mümkinçilik beredin, ýa-da bize ýara berin, ýa-da Türkmenistany bütün dünýäden aýryň, Türkmenistan döwlet der. Hemme zatlar bolurýar. Wagtynça hökümet döredeliň we açyk saýlaw geçirip öz ýanky hakyky halka hyzmat eden prezident saýlady. Şu ýaly hemme zadyň çözgüdi bahir var. Çözgüt bolmayan mesele ýok. Şonuň üçin biz durmalıyız. Hereket görmeli, bolanok okey. Şol hereket bolanok okey. Onda haýsy hereket galýar. Baryp Ýewropa we Amerika döwletlerinden soramaly. Ine biz şunu gördük bolanok, şunu gördük bolanok. Adama gynýarlar, batýarlar, ýyzarlýarlar. Diýmek bize mümkinçilik ber. Ola mümkinçilik bererler. Biz barýak Türkmenistany şol halka gymyllamany etdirmeýän adamlar bir-birden tutup 20 ýyl gerek bolsa 20 ýyl, 30 ýyl, 40 ýyl tutup biz jinaza çağırmaly.
gaýdyp şu zatlar bolmaz ýani. Ýolbaşçylaryny we esasy adamlary. Başgaça ýol ýok. Sen näme pikir edýäň? Serdar? Gadymdan bäri kinolarda görülenlik adamları da kinodan görülen görelik mesela kino böyle daha böyle tarih köpüsünden bile kinolarda aydılyan bir şey var elmadamı Vastok Delaton köyü yani. Hani bunun aydiyanlar düşmanlarımız diyelim. Ömer şeyle her birim şeyle. Ve elbette ki bu Müslüman halkı, Türkmen halkı, Türk iman halkı dağınadır. Bir de ve ne terk etmendiğini kovgulayandı. Ben başka bileceğim. Sağ olun. Sağ ol Serdar. Onda näme? Serdar efir köpe çekmeli. Men açyk işlerek häzir ýa-ni işim açyk. Ine şu esasy şu çykyşyň manysy 2024-nji ýylyň 3-nji güni, hepden 3-nji güni 23-nji sentýabrda saat 11-de Washingtonda Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňünde protest bolýar. Şol ýerde esasy sorag Türkmenistanyň syýasy we beýleki tutsagda ýatan adamlara boşatmaly, azatlyk bermeli we amnistiýadan çykarmaly. Türkmenistanda ören köp adam türmede ýatyr. Türkmenistan türme. Oňum öz türmesi var içinde. Biz şu zatları bet etmeli. Türkmenistan'da türmelerde yatan bir güne adam bir nas üçin, bir kan derman üçin, bir kizip yani cinayet işlem değil, administratif iş üçün basılıp giden adamlar var. Şolu boşaltmalı. Türkmenistan'ın türmelerinde hiç bir şertler yok. Şolu şöyle saklar yani. Diyemek, şol 2 yıl basılan olsa, şol 1 yılı 2 yıl yani seyretmeli sebebi hiç bir şertler yok. Şertsiz yaşadı şol. Acılarını çekti şol. Bollu. Boşaltmalı şonu. Adam öldürmedi, narkotik satmadı. Yani olur yani hükümet pulunu oğurlamadı. Bir topar çinoniklar yani milyonlar. O ne emetti? Giden adama yok var uli. İsa etmek gerek lan. Bular töhmet politikası kovuşlattılar. Bular demek töhmet politikası olanıyorlar. Töhmet. Töhmet siyasetin yeri diyen hükümet bilir. Ne anasını soravatın. Neyse. Soralı. Allah büyük. Elbette Türkmen halkı ve Türkmen halkının kaptanına böyle halklar hem diktatadan kaçantıran halklar hem bundan göz alacaktır. Aytıp geçeyim mi? 12. sentyabr 13. sentyabr yanlış meyan olsam önümüzde septem içinde Kazakistan'da da bir atlara karışıyor. Hayırlı vati, razıylı vati. Allah hakkımıza hayırlısını nasip eylesin inşallah. Tüm cümle alemin, cümle ümmeti Muhammed'in diyelim. Yaxşı dilekde olalı, yaxşı niyette olalı. Protest, meeting. Hanıdır Allah nasip edenden 21. asıra uygun kan dökmen, adam öldürmen, kanun esasında, konstitüsyon esasında etip bolýan gatları amala aşymak nasip eylesin önemli. Doğru ya. Neticesinde de Allah kerim biz niyetimizi tutalı. Çünkü Allah Teala diyor ya bendemin kalbindaki niyetine göre amal verelim diyor. Evet niyet etsin. Evet amal alarsın. Yaxşı niyet etsin. Yaxşı amal alarsın. Biz Allah'dan yaxşılık dileriz. Çünkü Allah Teala bir canı öldürmek haramdır deyiptir. Başka sebepleri olmasa sonun için biz yine niyetimizi ters olun. Gerisini Allah kerim diyelim. Vakit tapsak Kur'an okalım. Hatta bugün Tövbe suresini okudum ya, sonra dinledim. Hatta kitaplar yazılan bugünkü dövrümüz şeyle kağıdın üstüne ne bakıyorsunuz sizin Türkmen halkı Tövbe suresi 9. sure 129 ayeti var. Bakın. Hem de görüyorsunuz iyi dökülüyor. Bunun için bunu biliyorsunuz. Allah kalbimize versin, kalbimize göre amal versin. Amal diyemizi de elbette ki yorumlu bolar, etmeli bolar, yorumlu bolar mı, tekeleşmeli bolar mı? Yani kanunun kitabına göre ağzı yedi halk olup, gelişçi halk olup, Allah'ın buyruğu alıp, ey müminler, sizlerin düşmanınız yani ağzı yedi olun, bolmasa darmadağın bolarsanız, kul bolarsınız. Kul bolmasanız diyorum, ben sizi kul ederim. Doğru.
Hormatly vatandaşlar, protestler başlaýan. Türkmenistanyň içinde biz dinleýän adamlara aýdýan. Şol Amerikadan başlayan tolkun Türkmenistanyň içine baryar. Hawa. Europa onu taýýar bolun. Biz Gurbanuly Serdar Berdimuhamedow arys etmeli. Hökümetde işleyen adamlar, şol çalışmaları golayan adamlar, demokrati isleyen adamlar, sizden wagtyňyz geldi. Gymyllap, toporlaryňy gurup, toporlaryňyz bilen Telegram yapık çatları döredüňde öz araňyzda gülüşip taýýar bolun. Halk galanna namartlyk etmeň, gaçmaň, bukulmaň, gaýtyp gollaň, adam sany bolar. Siz köp zatlar bilýäňiz, şol haramlyklary zatlary kömek edip şol Gurbanuly Serdar Berdimuhamedow edin haramlykyny ýanyna bir 4-5 tane adam şol adamlary öldürüp gorkudyp gelýän adamlara biz tutmaly. Şoň üçin kömek edersiňiz. Sizden hem halk sizden hem size geçer edin haramlygyňyz bolsa, edin ýanky maşençilik bolsa ýa-da jenadi işiň bolsa geçer halk. Şoň üçin moment ýaly. Biz galmaly. Gurbanuly Serdar Berdimuhamedow ýykylýar. Biz galmasam ýykylýar. Ýöne haçan ýykylýar belli ýok, ýöne ýykylýar. Biz şunu çaltaşdyrmaly. Ömrümüz geçip dur, boldy. Boldy deli. Bu real zulüm Türkmenistanyň içinde bolanlar. Bu real edermen oglanlar, edermen halkymyz baqa utanmaly şunu. Derrüw çözmeli. Brava. Indi bana bu sünnet diýerler. Bu sünnet näme diýip diýerler? Mentlaryň arasynda bir söz adam. Kanuny bir söz aslında. Mentten däl, prokuror milise we ýa-ni. Ýa-da adam bilen işlesip şoň kwalyny çözen edaralarına ahlysna diýip. Признание вины между признание вины дали. Помощь следствию смягчает наказание. Или же может даже amnistировать человека. Yani kanun var. Sonra yaptan çıkarmalar her kimin yadına salmalı. Halk ayağa tutsağa alınmalı adamlar. Elbette ki evli pagonlu yoldaşlarımız, evlileşlerimiz, Türkmenlerimiz, Türkmenistanlılarımız bilen ağalarımız, ünlerimiz, doğanlarımız, erkek, ayal her türlüler var içinde. Elbette ki biz ağzı bir olmalı, aklımızı oylandırmalı, aylandırmalı. Biz eşli otur, nameler otur, Aşgabatda nahili terörçülük gidip terörçülük gibi izdivat etsen narodun üstünde bırakmadan eşli otur. Gize mahallenin içine girip, masin çaya yakıp, yığıldadıp, ses çıkarıp, haysa adam çıkar, kanın gayratlığımız çıkıp, öğrenlerin tapılı ediyor. İçkin çıkan akıyor. Yani adamlar elbette ki bir işini kısa oturandırlar. Elbette ki Allah'dan sabır dilağı oturandırlar. Allah Teala'da sabır yağdır. Çoğun bir gelgey diye oturandırlar. Bilyar, sünnakilerin giyice gününüz dileyen hem Allah'dan dileyenler hem daşarı ıslahı gösterenlerin bir işgal asalardır. O olacak koltuğu diyorlar nezip olsa. Ve bütün evolüsyoner ya da evolüsyoner, hani inşallah bizimki evolüsyon olur. Evolüsyon diyenimiz aklımızı işlediyoruz. Elimizi kanı bulaştırmak gerekirse o halkı bir vadaya kaldırmak için bu adamları ne öldürmeli ne kaçırmalı. Baksa kulları yitişmeye yalak ya gömültüren kulları yitişmeye yalak. Biri haram tüymeye değmeler kişi aslında almalı bu olanı. Korkusundan yani pulları yüzüne getirmek kadar. Yani Xitay birinci ordunda var yani. Neyse 1 milyon san milyoneri var. 1 milyondan kovrak. Dünya boyunca birinci olmalı. Türkmenistan'da eğer 7 milyon halk olacak, 7 milyon milyoner olacaktır inşallah. Hani ve hakikat. Yani biz neticesini elbette ki Allah'dan bilemeli. Nahili olacak bilemeyecek. Niyetimizi kovuşacağız. Geçiyor işimiz öyle biz yolu düzelteceğiz. Adamları yasakacak. Adamlardan ziyade umur edecek. Elbette ki ümmeti Muhammed'i yasakacak. Kur'an okuyacak. Kur'an okar. Bibli okuyacak. Bibli okar. Her kim İslam'ı eder. Sen adamlara bir satı kadar etmiyorsun. Allah Teala qadağan etmendir. İslam'ımız ýaly ýaşan mıydır, zorluk yok deyipdir. Yani ağzı bir bolun deyipdir. Ve bunu bize Polşa, Şvetsiya, Daniya, tarihleri boyunca bir Avrupa yurtlarının ahlisi deyse ben sizin gowulýanyňyz da ýakyndan Argentina, Braziliýa bir näçe ýyllyk ondan Esed döwründen bäri, Stalin döwründen bäri teneçetin aşagyna ýaşap eden Çili aldı karasızlığını, diktatör diktatör sistemini, Vatikan yıl oturdular. Onun için öyleyse ilk kuvada her kim özüne söz vermeli ve esası tanışmalı.
halkın üstüne zıngılacak, kuşkurulacak, temizle edilisi yağla. Milise, vayenni, polisiye, prokuror zıngarlar, kızıbanı zıngarlar, eskerleri zıngarlar. Hatta elektronlaştırılan enjamlar var, robotlar, alnıvati, dronlar, alnıvati, yanavratlar, alnıvati, tutmasından gowy yara sistemadan var, yurdu gorak biljeği gowy yana. Bu yara sistemanı bir yurdu goramak için ulanmalı. Kellemizi gowy işletmeli, şo pulda kim oturtacak bolsa da Allah hamıza hayırlısını etsin nasip etsin. Allah Teala men diýerim. Men karar berýärmi? Ya urharsınız olar bilen ya Osman çegiltirme. Çegiltirsiniz diye. Onun Kur'an-ı Kerim'de o kalı. Tövbe suresinde o kalın 9. sure 120 ayet var. Efendim ben kaç kitaplar görüyorsun. Bolýar mı orada? Doğru. Vatandaşlar ona näme? Şunun biz efirimiz sorýar. Sizden haýyş birinji Amerika başlıyor. Amerikadaky türkmenler gaýrat edin, gelin. Ay men doganymma diýseňiz, ine şol atmaskanyda ýürüýti ine bir variant. Mototsikletini kaskan giy, eline o ýara raboçy eşik. Şonu giy, hiç kim tanamaýar. Dur ýanymyzda, mert bol, dawaýty geçirin. Men iş gadanýan, pul gadanýan eýgen, biz pul gadanýar. İşimiz taşlap 10 kilometre geçip barýar. Şu türmede bir güne bir oğlanlar ýatyr. Bir topar halkymyz ýatyr. Şolar bolmany barýar. Sen şo ýerde bolup gelmeseň, onu trakda ya bir ýerde giýjüdi işleýänine kim görmeliler? Sebebi herket edem. Sen öýüňde bunu ýal gul bolup işde zavod fabrika dolandyryp, ýagny işleri işledip, ulu biznes edip, ulu giýdi jıralmaly adam, o ýerde trak sürüp, ýani Amerikada gul bolup işlepýär. O zatlar taşlamaly. Biz watanymyza gelmeli. Ertir Amerikada 30 milyon, 70 milyon, 300 milyon lato utsaňam watan gerek. Gitjek yerimiz ýok. Sen ýene de watana barmaly. Çağırana görkezmeli watanyny. Menem ýokurdan gaçamok. Meňem arkamda ulu döwlet we ata-babalarym bar. Geçmişim ma, ine gelin seredin diýip öwünüp dälle, şonuň niden gelip çykýanyny görkezmeli sen. Ýani dogrymy? Gizlenip Amerikada galyp işläp, gizlenip baryp pişik ýaljak bolup, öz ýani kudu zadyny çözüp pişik ýaljak bolup gaçyp goýun uzatdy. Gelin hakyky türkmen halky öňler bolupmuşa şoraýan ýaşar. Türkmen halky edermen, hiç zatdan gorkmaýan, gata adalatly, gata sabırly halk. Sabır käsemiz doldy. Diňe öňe. Şoň bilen biz efirimizi tutarýar. Hormatly watandaşlar, sizin hemmeňize birinji bilen jan sağlyk arzu edýär we hemme wagt aktiv bolup, öz durmuşyňy hiç ýok bir arkadag diýen kezawa we arkadagly alawaly serdar diýen kezawa gidirme. Sizin ykbalyňyz başga. Ötdü. Bahtly, bay, ýani hiç zatdan kösenmeýän, öz isteklerinizi, arzularyňyzy ýerine ýetirip mümkinçilikler bolup, şol ýa döwletde ýaşamaly adamlar kösen bütün dünýäde gulçuluk edýär. Utanç ol. Gelin şol atlar besedeliň, bir ýapyşlap, bir aýalman alýas şolary. Ananyňy. Şoň üçin gollan döwlet halk hereketini diňe öňe gideliň. Hoş sag bolun. Şoň bilen biz efirimizi tutarýar. Şuňlukça erti dowam ederiz. Nesip bolsa, hoş sag bolun. Sag bolun, Allaha emanet olun.